Salam hormatly azalar. Men Dünya Sanatymy admini Haytmurat Berdimuradov. Men size häzir özümü ýerine ýetirmemde täze aýdymy aýdyp berjek. Eger aýdym göňüňize ýarasa, klasasan kommentariýa ýazyň. Eger klasan 50 etse, onda nesip bolsa ýakyn günlerde aýdym dol görnüşini YouTube kanalyna ýüklärin. Onda näme diňlen baha berin. Bugün senin toyunma geldim. Meni görüp sen ne için ağladın? Korkma ben senin toyunmu bağlan. Dinle senin toyun o zamana geldim. Mutlu ol sen hiç unutman. Yaşarsın sen adam benim kalbimda. Öldürürlen sen bol bağlatlıyım. Beni oylama önde olma. Bunda näme? Klasasyn kommentariýa ýazyň, kanala agza bolun. Janyňyz sag bolsun.